Dillerde arkada, beni arkada. Güllerde arkada, beni arkada. Kalplerde arkada, beni arkada. Yüreklerde arkada, beni arkada. Cennetin göğünü vatan genligine dengledim. Yeryüzüne teyil kıldım dinledim. Dillerde arkada, biri de arkada. Yüreklerde arkada, biri de arkada. Yıllarda arkada, biri de arkada. Kalplerde arkada, biri de arkada. İyi kerem tözlüyse uğrulma vardır. Nur olup ömrüne yoğrulma vardır. Kalbatının bir keremli didardır. İyilerde arkada, biri de arkada. Yüreklerde arkada, biri de arkada. Kalbatının bir keremli didardır. İyilerde arkada, biri de arkada. Yüreklerde arkada, biri de arkada. Kalplerde arkada, biri de arkada. Yüreklerde arkada, biri de arkada. Kalplerde arkada, biri de arkada. Yüreklerde arkada, biri de arkada. Salam mehriban vatandaşlar. Arka dağlı yurda täze ýyl gelýär. Şu ajaýyp pursatda mehriban vatandaşlar, gahrman arka dağymyzy yurdumyza şatlyk, şowhun bilen gelen täze ýyl bilen, täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Biz bagtyýar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimizin janynyň sag, ömrüniň uzak, tutumly işleriniň mundan beýlek rowaj almagyny tüýsüregimizden arzuw edip gepleşigimize tomaşa etmäge çagyrýar. Gadyrly watandaşlar, köne ýyly ýagşy umid, arzuwlar, ýagşy ýatlamalar bilen ugradyp täze ýyl garşylamagyň wagty geldi. Ine bu täze ýyl gutluglarynyň, täze ýyl sowgatlarynyň hem wagtynyň gelenligini aňladýar. Eziz telegörjülerimiz, täze ýyl bayramçylygy münasibetli, mahmal owazly, janipkeş, aýdymlary bilen halkyň ýüregine ýol salan bagşy denen hemde döwletli döwranymyzyň waspçysy, ajaýyp döwrümizi öz şygyrlary bilen wasp edýän şahyr bilen guruljak söhbetdeşligi uly höwes bilen size ýetirmekçi. Şo maksat bilen biz studiýamyza mihman çagyrdyk. Häzir şu pursatda biz gepleşigimiziň gahrmanlaryny siziň bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň halk artisti, Magtumula adyny halkara bayram eýesi söýgüli aýdymçy denanmyz Cemal Saparowa. Sağ olun. Türkmenistan gazetynyň baş redaktory Şahyr Kakymrat Rejepow. Hormatly mehmanlar, wagt tapyp biziň gepleşigimizde gatnaşmak üçin geleniňiz üçin köp sag bolsun aýdýar.
Täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Anha siz şu ajaýyp döwrümizin, gahrman arka dagymyzyň bagtly zamanan peşkeş beren ajaýyp ýurdumyzyň wasypçylary. Bagtymyzy wasp edýäňiz, halkymyzyň ýürek owazyny duýup, onu özdürýän eserleriňiziň üstü bilen halk köpçüligine ýetirýäňiz. Elbetde yıllar gelýär, bir-birinden ütköşük diýip aýdyp bilýäs. Biz häzirki wagtda sebäbi Mehran prezidentimiziň ýol başçylygyna ýurdumyzda taryhy ähmiýetli wakalar ýyl saýyn artyp barýar. Her birimiz şolaryň şaýady bolup ýaşaýar. Ýa-ni Jamal Saparowanyň ajaýyp döwrümizde gahrman arka dagymyzyň alyp barýan syýasatyny wasp edýän aýdymy yerine ýetirenligiňizi eşitdik. Ol aýdymyň ady ýüreklerde arka dag diýip ýanglanýar. Jamal Saparow ilki bilen söhbetimi siz bilen başlamakçy. 2019-njy ýyl siziň durmuşyňyzda da üýtgeşik täsirini ýetirenler. Şo baradaky buýsançly görüňleriňizden başlaýsak. Ta olun, gözel ýurtdy, asuda ýurtdy, parahat ýurtdy, adalatly arkadagly ýurtdy. Aýdymçy bolmak bir başga, ýöne aýdymçyň ýürek taryny, ýürek kirşlerini setire salyp şahir bolmak başga zat. Öz ýaşaýan döwrümde arkadagy döwürdi. Gowy odun aýdymlary döretmäni, şu heňleri döretmäni men bagtymyň çuwandady. Şu ýurdun arkasynda duran, biziň arkamyzda duran arkadagymyzyň barlygy. Arkadagymyza bize berýän peşkeş ilham çeşmesi, özüniň biziň bir uly bir mugallymyz, uly bir mektebimiz, uly bir halipamyz bolup durmagy. Aňarsy uturmaýan bir gor görürsiň, gor diýilýän zat, on hiç aňarty uturunokda. Ine biziň arkadagymyz, biziň gorumyz. Durmuşda ýaşamany da gorumyz, işlemäni de gorumyz. Döretmäni de gorumyz. Men özümi iň bagtly denen hasaplaýan sebäp men döredüjilik aýdymçy dinan boljak bolsam, ilham bir ýerden gelmese biz onu döredip bilmeýäs. Ýene de bir ikinji meniň bagtymyň çuwan ýerim arkadagymy, şu watanymy, atuda ýurdumy nähili şu ýüregimde wasp edesim gelýän bolsa, şu setirleri duýup bilýän döredüjiligimde uly orun alan ýaş dekinli ýigit. Şu ýigitiň hem kalbyna arkadagymyň ötüşmejek alawlap duran joşguny, buýsanjy barlygyna inanýan. Men şaýda aýdasym gelýär, Jamal Saparow gowy eser bolupdyr. Sadam söz bilen işilipdir diýip soraýarlar. Kim ýazdy? Onuň men sözleri Kakamrat Recep'in sadam men joşgunly juwan kalbymyň owazy. Ýöne bu owazyň bilýän men Kakamrat joşgunyň aňarsyna bize ilham berip, şu zatlary ýazdyryp, şu zatlary güç berip oturan arkadagymyzyň barlygy. Hawa elbetde sözü sady ýerde düşenni, ol şirin aýdym bolýar, kämil eser bolýar. Hasydyň şu döwletli döwranmyzy, arkadagly ýurdumyz wasp edýän bir näçe aýdymyz bar. Häzir nähili aýdyma joşýaňyz? Gözel aýdym. Ay gözüň aýdym türkmenim, seni Allah ýalkamış. Kadim ogy ýurduny täze bir ýan bugun. Tüllerim sayır
Baktı pirman bugün Arkadağın emrinin Türkmeni devran bugün Köp hatır karıştığım Dövru bozsan acayip Sesine ses boşluğum Dillede san acayip Devletim karıştırır Türkmenistan acayip Gerek bolsa vatana Başım kurban bugün Arkadağın emrinin Türkmeni devran bugün Devletim karıştırır Türkmenistan acayip Gerek bolsa vatana Başım kurban bugün Arkadağın emrinin Türkmeni devran bugün Arkadağın emrinin Türkmeni devran bugün Arkadağın emrinin Türkmeni devran bugün Bu toy buyurmuş toy mertebe toyu Şöhratlı geçmişin geleceğin toyu Bir tüyün yeni gerçeğin toyu Bir de vatın şan getirdin arkada Büyük dövrün bakı durdun arkada Tervur oğul kulu tili ter bulur Bir de vat bir de kanat per bulur Kadın boyun yerin altın yer bulur Bir de vatın şan getirdin arkada Büyük dövrün bakı durdun arkada Gidev binip çıktım ala meydana Kömrüm kovalanır gelir heyecana Aylovlarım başım çekin merdana Bir de vatın şan getirdin arkada Büyük dövrün bakı durdun arkada Bakılığı bizim adımda gördüm Ak baktım kerem adımda gördüm Bir geçtim bir günü yurdumda gördüm
Hakim Murat Recep biziň aramyzda şuňky bayramçylyk gepleşiginde gatnaşýar. Size yüzlenmekçi şu Jamal Saparowanyň şu döwürde ýerine ýetiren aýdymlarynyň aglaby bölegini siziň şygyryňyzda döredýär. Hani şol şygyrlary döredişiňiz barada size ilham berýän ruhy güýjüňiziň nireden alýanlygyňyz barada gurumyz dowam etmeli. Sağ olun, hakykatdanam ýa-ni Jamal Halipa da aýtdy. Bir aýdyma meňdeş döwrümüz bar. Aslynda şol döwre iň ýakyn adamlar, dörüjlük adamlar mukadyp pikir edýän sebäbi şol döwrüň her bir wakasy, her bir pursaty şol dörüjlük adamlarynyň ýüreginiň üstünden geçip gidýär. Aslynda häzir diňe bir aýdymçylar däl, ýa-da şahirlerimiz däl. Islenni qiraýat biziň gahrman arkadagymyzyň durmuşa geçirýän beýik işlerinden, öz şuňalak bir döwletli döwranyndan, şoň bir her bir pursatyndan, ýa bolmasa şu biziň paýtagtymyzyň, ýurdumyzyň göderliklerinden, şonu senanlaryna bir şagyr okan ýaly, bir aýdym dinlän ýaly, uly bir täsiri gursagyna goýýanyny şo göderlikleň. Näq taýarlarda biziň adamlanma. Özü şoň şolatlaram biziň şuňky döwrümüziň, biziň uly boýsanyş bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrü diýip atlandyrýan zamanamyzyň sunuga meňdeşdigini, aýdyma meňdeşdigini, şagyra meňdeşdigini ýene bir gezek görkezýär. Şolam halkyňa bir joşgun berýär. Şu günler biz şu 2019-njy ýylyň iň soňky pursatlary gapymyzda 2020-nji ýyl öňümizde alnymyzda bir şöhratly ýol bolup, täze bir gapy bolup, täze bir mendil bolup, indi uly umytlar bilen gadam goýýarsa, ýa-da ser salmak, öňde duran işlere nazar aýlamak, her iki ýylyň sepgidinde bir adama mahsus duýguda. Şonu geçilen ýyllar seredende, 2019-njy ýylyň wakalaryna seredende de biz nähili uly pursatlaryň şaýaty bolup durýarsa, 2019-njy ýylyň ilkinji günlerinden käbir pursatlar ýatlasymyz gelýär. Ene şu Aşgabat Türkmenabat aralygyna çekilýän ýokary tezlikli awtoýoluň gurulşygyna başlanmagy. Ýa bolmasa Serdar etrawyna Altynasır Türkmen kölüniň kenaryna täze bir döwre bap oban gurulşygynyň başlanylmagy. Ahal welaýatynyň merkezinde bir gödüňi dolduryp duran, gowunyny dokundurýan bir täze şäheriň gurulşygyna başlanylmagy. Mundan başga da bir giden täze gurulşyklar senagat karhanalardan bar oňşyny, täze ýollar bar oňşyny, bilim ozaklar bar oňşyny. Ýa ýurdun paýtagtymyzyň demir gadagyna Aşgabat Seyta ady bilen bir täze bir toplumyň gurulmy gidýär, soň taslamalaryna seredilmegi. Şuňal döwletli wakalaň her biri öz başyna bir destan, öz başyna bir söhbet, şuňal wakalaň durmuşa geçirilýän döwründe ýaşamagyň öz uly bagty ýönepede. Gönden onu şo pursatlara gatnaşmak şoň içinde bolmak bagty miýeser etdi-de. Onuň şoň hersine hormatly prezidentimiziň şol döwletli işlerine ses goşup Jamal Saparowyň aýdymlary ýerde gider ýanglanýar. Biziň kalbymyzda da şol zatlar ilham berýär. Şoň üçin her bir pursata, toý bayramlara, şu döwletli işlere başlap perdirine aýratyn bir şagyr döredesiň gelýär. Şolaň bir şanyna öz ýürek joşgunyny beýan edesiň gelýär. Näşeýle öz pikirlerini paýlaşyp, soň eterip tejribesini paýlaşyp, soň ýaly bilelikdäki aýdymlaň döremegi biz üçin uly zat döwrüň sesine ses goşmak uly mertebe. Soň üçin biz hormatly prezidentimize tezrekden sag bolsun aýdýarsyň, dogry aýtdy. Şu zatlaryň hemmesiniň göz başam alham çeşmesem, biziň hormatly prezidentimiziň hut özi. Şahiriň şeýle bir setirleri bar. Men şahir däl, asl diýarym şahir diýär-de. Hawa. Eter şoň ýaly biziň hormatly prezidentimiziň hut özüniň dörejlük adamydygy, sunugat adamydygy, çeper sözüň adamydygy biziň çuwan bagtymyz diýetimiz gelýär. Elbetde her bir milli sunugat halkyň taryhy köklerinden göz başalyp gaýdýar. Aýdymçy, şahir bolsun tapawdy ýok. Ol halkyň ilgünüň döwrüň arasyndaky baglanşygy emele getirýär-de. Halipa size ýüzlenmekçi indi şu döwletli döwranymyz siziň dörejlüğiňizde nähil beýany tapýar? Bir kararlyga biziň näme ata-baba arkalamyzyň arzuwy. Hawa. Onu ediz arkada durmuşa getirdi. Inha biz şol bir kararlygyň miwesini görüp ýaşaýatsa. Men durmuşumyň özü şu bir kararlyk. Men başga zat gözüňme getirip bilemem. Şu arkadagymyň döwri. Men ilhamsyz ýaşap bilemem.
Men coşguntu ýaşap bilemok. Indi eger mümkin bolsa şu pursatda Kakamrat Rejepowyň sözlerine döreden ýene bir aýdymlaryňyň birini iýleşlermede şu bayram gününe ýetirseňiz uly hoşal bolardyk. Baş üstüne.
Mehriban telegörjüler täze ýyl bayramçylygy münasibetli taýýarlaýan söhbetdeşligimizi dowam edýär. Jamal Halipa beýik döwrüň baky dursun arkada atly ýanglanan aýdymyz şu döwrümizdäki baky bagtyýar ýaşaýan raýatlarymyzyň ýürek joşguny, kalbynyň owazy bolup gas belentden ýanglanýandygyny ýene bir ýerde göz ýetirdik. Biz şuny gepleşmeden dowam bilen. Elbetde şu sahna çykýaňyz siz sahnada her bir sunugat adamsynyň özüni alyp barşy bolýar. Ýa bolmasa şol sahnada öz halkyna bolan, ýa bolmasa öz döwletine, döwranyna bolan buýsançyny görmek bolýar. Şu aýdymçynyň sinag meýdançasy bolan sahnada aýdymçy özüni nähil alyp barmaly? Sahnaň özü bir bara, dünýede. Sen dünýäň öňüne çykyp, öz gujuryň gaýratyny görkezmek, o taýda tolgunmazlyk mümkin näl. Hakykatdan sahna bir taýak atym ýerde. Hawa. Ýöne soňa adamlaryň bütün taryhyny, ýoluny toplan, tejribelerem, duygularym şo ýerek sagyp bilýärdi. Hawa. Ýa bolmasa şol sahnada aýdymlar ýerine ýetirlenni. Ondan şol aýdymlar sanynca minut dowam edýärdi. Hawa. Ýa şol sanynca minutda da adamyň bütün ömrüne, bütün gorsagyny sagdyryp bilmedik duygularynyň şo zagat pursada ýerleşip bilsine haýranlar galýanda. Biziň her bir ýylymyz aýdym bilen başlanýar. Aýdym bilen başlanýar. Biziň gahrman arkadagymyzyň hut özüniň ýüreginden gaýdan belen senaýaly arzuwlar bilen, aýdymlar bilen, owazlar bilen başlanýar. Şu ýerde etilýän ýakyny biziň hormatly prezidentimiziň öz agtygy Kerim bilen şol ses ýazgylar studiýasyna şol garagym diýen aýdymyň üstüne kepşerläp, sünnäläp, şoňa döwre wagt öwüşgün berip duran fursatyny görende şu zatlyň sunuwatyň mektebiniň hut Halipa şagirt ýörelgesiniň maşgaladan gaýdanna nähil netijeli bolýanlygyna ýene bir gezek göz ýetirýän gahrman arkadagymyzyň şu wagtda bir belen nusga görkezýändigine tüýsürekden buýsanýar. Elbetde gahrman arkadagymyz her bir adam üçin nusgalyk mektebini görkezýär. Onu biz günnelik durmuşymyzda görýär. Sebäbi gahrman arkadagymyzyň nusgalyk bir näçe eserleri bar, kitaplary bar. Jamal Safarow özüňizden kän gedek ol kitaby eliňize alyp okansyňyz, parahatçylyk sady, dostluk, dogonluk sady diýär. Bu näme? Aýdymyň sadyň üstü bilen dost, dogonluk gatnaşygyny ýaýbanlanýar. Aýdym sadyň hakyky adam sökümine size bu eserler uly täsir edýän bolsa gerek. Gaty dogry. Garagym diýen aýdymy bir ýyl mundan öňünçe nähili gow kabul etdik-de. Eýem ustat hökümini arkadagym ustat hökümini Kerimjan şoň içinde özüniň ýüreginiň goýulmady jokdadyny ýene-de tap şol owazy täzeden goýmagynyň özi şol ustatlaryň ustady bolmaklyk. Edis arkadagymyň eserleri, mukaddes kitaplary her bir durmuşyň her bir ýoluna, her bir görnüşine ýan kitaplanmaz biziň döwlet gusuramannaky. Hemme şygyrlary aýdym etmek meniň paýyma düşdi. Men gaty özümi bagtly hasaplaýan. Indi şu ýerde şeýlerek sowal ýüze düşýär. Men her gezek dörejilgi adamlar bilen söhbetdeşlik taýýarlajak bolamda, uluklar kamata getirmedik, üýtgeşik sowallaryň üstüne işleýän. Her gezegem şol sowallaryň arasyna gaçyp girýän köne sowallar bolýar. Däne şol aýdym eseriniň döremegine ilkinji nobatda şol ilki şygyr döreýärmi ýa aýdym saz döreýär? Men balymda ilki şygyr döreýär. Maňa şygyr täsir etmese, onuň näme baradaky gidýänini bilmesem, men sadym şu şygyryň ykbaly bilen ykbaldaş bolmaly. Kakymrat dogan, siziň durmuşyňyzda nähili? Sebäbi siziň bir näçe şygyrlaryňyz aýdym bolup ýanglandy. Ýam şu sawalyň jogabyny hemmesini Jamal Safarow berdim. Hätiýän hemmesini otuň özününde söz sunuwty duran diýen gadymdan bir aýdylýan da barda. Sebäbi şol heykeller sözüň taşda ebedileşen görnüşüdür. Tanyslar sözüň herekete geçen görnüşüdür. Aýdymlar sözüň gana taşan görnüşüdür diýilýär. Her bir sunuwatyň özünde duran owal başda söz bardy diýilýär. Dünýäniň ýaşaýyşyň özüni, durmuşyň özüni dolandyrýan bir ýaşy söz bilen ýaşy niýetler diýip aýdylýar da. Şoň üçin adamyň kalbyna sözler, ýüregine sözler soňra sunuwatyň dörli şahalaryna geçip ornap
Hemmesem şol ýagşy sözden adamyň gursagyndaky sözden gaýdan diýilýär. Cemal Saparny ýa aýtdy. Şol islenlik şygyryň içinde äheňi bolmaly, şoň içiniň sady bolmaly. Ha. Şol adamyň ýüregini gozgap bilmeli diýip. Şol adamyň şol içindäki saz, şol içindäki äheň diýilýän adam megerem adamyň öz ýüreginiň urgusy bolmaly. Siz Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň şygyryýetiniň menzilini geçýäňiz. Anha şu ýyllarda döwreden eserleriňiz bilen okujularyň söýgüsini gazanyp başardyňyz. Aýdylýa şu şahir bilen döwrüň arasyna berk baglanşyk bar diýe. Diýmek, döwür bolmasa şygyryýet bolmaýarmy? Şol döwrüň ýanky ähli dörözlük adamlaryna ýetirýän täsiri gaty uly bolýar. Sebäbi aslynda şol her bir adamyň diňe bir dörözlügüň näl ömrüniň manysyny şoň ýaşaýan, döwri ýaşaýan zamanasy kesgitlep berýär. Şoň üçin şoň edil daraktyň öz köklerinden suwşy ýaly adamym öz ýaşaýan döwrüniň öz içinde bolýan wakalarynyň täsirini ýaşaýan şoň täsirini döredýär. Ýene-de biz keýlen sepgidinäki wakalara dolanasymyz gelýär. Şoň dörözlük duýgusy, sunwat duýgusy her bir adamda bolanynda gowzat olan ömrüni göderleşdirýär. Hemme zada bir hoşamaý, hoş niýetli garaýş döredýär. Ýöne şol duýguň özüniň gönden onu ýurt başdanlygy, döwlet başdanlygynyň özünde bolmagy, bu ýa başga duýgy, başga derece, başga bir mertebe sebäbi tutuşan bilen tutuş döwrüň özü, şol döwletiň ýurdun özü bir sunwata öwrülýär. Biziň özümiz gazy teşkar bolan bu son bilýärse adamlardan gününe hatlar gelýär, şolaň garaýşlar gelýär. Hawa, adam zat hemişe çyn şygyry, çyn aýdyma teşne. Şoň üçin teşne kalplar ganarmagam siz bilen şu pursatda biz bayramçylyk gününe Kakymrat dogan sizden bir gowy owadan şygyrlaryňyň birini ýerine ýetirip bermeňizi soraýas. Ondan soňra bolsa siziň sözleriňizde döredilen Cemal Saparwanyň ýerine ýetirmegini bir kısa aýdymam diňlersiz. Sağ olun. Biz ýaňy aýtdyk. Bizim her täze ýylyň başyndan şu 2019-njy ýylyň bilýär. Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyny biz şol durmuş nenen owadan diýar nenen nurana gel täze ýyl şan merip bu döwletli döwrana diýip gahrman arkadagymyň arzu aýdymy bar. Şonu bir halk bolup mertebeli millet bolup ýerine ýetirdik. Şondan şol bedewatyň badyna ýoludasym dowam edýän tetirlen biz şu ýylyň dowamyna nähil amal asýanynyň şaýaty boldy. Hawa. Şol aýdymyň ýan arzuwlar ýüreklerde joşkun merýär. Hormatly prezidentimiziň Leyli Saçwarada rowaýat aýdymy bar. Ondan soň Bagtyň nury aýdymy bar. Şolaň ýa öňe watanym Türkmenistan diýen aýdymy. Ýam şol hormatly prezidentimiziň kalanyň aýdan şol aýdymlar halk aýdymy derejesine ýetip bizim toýlamymyzda da bizim aýdymçylarymyz tarapyndan Cemal Saparwaň we Leyli Saçwarada rowaýat diýen aýdymy. Halkyň islegen ol aýdymlara. Gat dogry. Şol aýdymlar şu setirleri bir ilham berdi da. Bu aýdymlar rowaýata öwrüp Leyli saçlary anha ýene saz ýangynyp başlady. Gowun goşlarynyň gana taçmasy bu aýdymlar uly ömrüň gül ýaşlygy siňen baharlaryň belbel boşlugy siňen sırn aşyk kalbyň joşguny beler. Bu aýdymlar Bagty üçin hiç haçan giş däl diýerde, ömür bir ötögçi düýüş däl diýerde, ýanglanar senaday asmanyna ýerde bu aýdymlar. Ýadymda ol geçen günler ýadymda, ömür wardyr hoş owadyň dadyna, nama gaýrar beýik söýgüň adyndan bu aýdymlar. Sen diýip ýazlar saýrar güllläle, sen diýip ýazlar ýaýrar dünýäme. Umman rol bir dur bolup çümmäge bu aýdymlar. Akar suwlaň damja derinden, uçar guşlaň perman gören perinden, orn almyş ýüreklerden, serimden bu aýdymlar. Aşk dağından şagla wenen çeşmeler, bir ýanglansa giň jahanyny eşdiler. Dinläp arşyň jennetine keşdedem bu aýdymlar. Dünýä bir sözden berkarar kılınan, jan bir owaz bilen gorsaga salynan, heňamlary birje pursada gaýran bu aýdymlar. Parahatlyk ýürek baýdagy diýe Türkmenistan
bahar bayramı diye ýanglanar bakylyk aýdymy deýin. Bu aýdymlar dökürdüsi şabaz atlaryň görsüllüsi aşka uçuran kalplaryň serip barýar dünýäň pynhan gatlaryň. Bu aýdymlar arkadagyň beýik alhamysyňan bu aýdymlar.
vatanlar ak geljegi anam tiýma tütünler Mehrim kod bitim yediz vatanlar Türkmenistan aqbalyny taýlady Ata yurdum arka dağın taýlady Mehrim kod bitim yediz vatanlar Türkmenistan aqbalyny taýlady Ata yurdum arka dağın taýlady Yediz vatan aqbalyny taýlady Ata yurdum aqraryny taýlady Ata yurdum arka dağın taýlady Mehriban telegörjülerimiz gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Ýa-ni biz söhbetimizin başynda şuňky gepleşigimiziň gahrymanlaryny tanış etdik. Olar siziň hemmeňiz tanaýaňyz döröjçülük adamlary, döwrümiziň wasypçylary. Siziň dörödýän eserleriňizde gözelligiň sazlaşygyny üpçün edýänligiňizi görmek bolýar. Hemmemiz bilýänler, bägül içinden açylýandyr. İnsan balasynyň içinden açylýan kalp, gözellik sazlaşıp şu adamlara ruhi bir nigmat eçilýärdi. Ynha Cemal Halipa, siziň şu döwürde, hasam berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahryman arkadagymyzyň peşkeş beren ajaýyp zamanasyna döreden eserleriňiziň toplum bolanlygyny bilýär. Bir neçe sungat eserleriniň sazlaşmagy esasyny ajaýyp gözellik döreýär. Onu biz nämeler gözüňe tutýasyna ussat sazanalaryňyzyň şol eserlere dahilliligini ýa bolmasa siziň ýol başçylyk etmeňizdäki tans toporuňyzyň ham şol sungat eserlere goşýanlygyny aýtmak bolýar. Ana şol dören gözel sungat eserleri her bir toýdur bayramçylykda halk köpçüliginiň uly joşgunyna eýe bolýar. Ynha şu bir batly gadamlar bilen öňe barýan şu eserleriňiziň bir toýmyzy wasyp edýänligi, şol toýu bir öňünden siziň taýýarlyk görýänligiňizi şu pursatda ýatlap geçmeklik juda ýakymlydyr. Sebäbi siz hemişe-de talapkar ýolbaş hökümine tanaýarsyňyz. Eder qadağımızın bu gözel yurdunu, asuda, parahat yurtdu, toylamaz toylaşya. Bar aladamız toyun aladası. Hawa. Eder qadağımız öz halkyny, öz yurdunu, öz watanyny ak gün bolup doğdy. Dünýäň ýüzünde hiç bir tapylmayan baýlygy, bagty öz halkyna bagş etdi. Näme ol diýip bilersiňiz? Ol biziň yurdumyzyň, asmanyň asudy, yurdumyzyň parahat, taçaklamyzyň bölelin, yurdun yeten derejesini söz bilen, saz bilen, şygyr bilen wasyp ederden juda uly. Şu aşon diýmek bilen hemme zat gözeňme gelýärdi. Yurdun yeten derejesi, yurdumyzdäki bir ösüşler, nesil arastalygy, nesil köpölmegi, bulan hemme zatynyň göz başynda ediz arkadagymyz dura. Dünýäni dünýä etýän inatı, nesil önürji, olaryň arzuwy näme? Olaryň arzuwy dünýäň parahatçylygy. Balajyklarynyň asuda ýatyp, asuda turmagy. Her kimse her bilen öz işine rewana bolmagy. Ine şu zatlarym arkada öz halkyna peşkeş berenden soň onuň aňyrda diňe toý tutup gezmeli. Ýa-ni kakymrak dogan aýdyp geçdi. Şu täze bayramçylygyna 2 ýylyň tepkitlerini garalýady. Täne şu 2019-njy ýylda sizde bir agzamaga uly wakalaryň barlygyny aýdyp bilýär. Sebäbi siz halkara derejesine geçirilen bir näçe çärelere gatnaşdyňyz. Hatda siziň özüňiz daşar döwletlerde de boldyňyz. Özbekistan döwletinde bolduk, Azerbaýjan döwletinde bolduk, Belarusiýa döwletinde bolduk. Şu döwletleriň ussatlar gelip biziň elimizi gysyp, gaty türkmen sunugy ýokaryk gidipdir. Biz beýledir öýdemiz okduk. Biziň geýýän libaslarymyz, daqynýan bir şaý seplerimiz, onuň arasynda kümüş, altyn gaplanan kümüşligini baran ýerimizde de sorag berýärler. Şu zatlar her tans etýän tansçyň öz hususy zadymy diýip soraýarlar. Haçanna biz aýdamyzy ediz arkadagymyz, hormatly arkadagymyz, kuwatly döwletimiziň kuwatlylygyny öz halkyna
öz medeniyetini, öz sungodunu singdiriya diyemizi Amerikan halkı mağdınlaştı. Arkadağımızın aygıtlı edimi, qaytalanmajak kalbinin varlığını, öz medeniyetini, sungodunu, milliligini, şeyle bir ulu sarpasının varlığını, yurdunun yine bir gede qaytacak baylığını, kuvatlılığını, öz halkını, gerek yerini goňşulary bilen paylaşýandy. Hawa. Görüp otursa, ne goloydu, oğan halkına iyi veren Hawa. Hawa insan insanperwerlik kömegini gördük ha. Hawa. Şo zatlar aýdamyzy biziň egin neslerimiň duýsançdan agdatçylýar. Ine biz Bakuda bolamyzy, Baku ömürsün oduň ösön ýeri. Tansyn oduň. Şu taýda dünýäň ýüzüniň beýik ilçiler gatnaşdy da. Hallarymyza uly bir sergimiz boldy. Hawa. Milli sergimiz, milli haly sergimiz. Dokma senagatynyň önümleri ilkä buna hayran galmak bilen garadylar. İzindenam şu biziň berýän konsertimiziň şu dokmaçylar folklor, etnografiya, tans toporunyň beren konsertimizi hayran galdylar. Arkadagymyzyň şu zatlary dikeldip, direldip ör boýuna galdyrmagy, jan rawayet bir mukaddes kitaby, arşyň nepisligi, anha goloyda bolsa uly bir buýsançly habar, türkmen halymyz, gözelligiň tuğu bolup, dünýäň baýlygynyň ýüregine mekür bolup basylmagy. Hawa sungat derejesinde öwrülen türkmeniň milli hallary dünýäde meşhurlugy eýe. Ýakyny özüňiz aýtdyňyz Cemal Halipa, UNESCO-nyň adamzadyň madidel medeni mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanawyna girdildi. Onom kakymra dogan şu halynyň UNESCO-nyň sanawyna resmi taýdan girdilmegi halkara bir taraplyk güni bilen baglanşykly sebäbi hut şol gün ve resmi taýdan Kabul edildi. Kabul edildi. Doğrudan. Mukaddes halimiz şu netçenli. Şol ýerden orunu tapýança ne hili ýollar geçeni özüňiz aýtyp bilersiňiz. Ne hili kıyın ýollar bilen türkmen halysy, türkmenler dokorya diýennidi. Hawa. Hakykatdan jabr tamamlanyp barýan hilar öz boluşdy bir öwüşgün çaýdy da şoňa. Aslında 2019-njy ýyl häzir seredip otursak her orada da aýratyn bir öňe çykýan görnükli misallar imkan, wakalar imkan, etir şoňal medeniýet ulgamyna da gazanylan üstünlikler, gahrman arkadamyň ady bilen tagalasy bilen gönden göni baglanşykly beýgi işler, hormatly prezidentimiziň haşy atta we pada bar, sapada ady bilen kitaby şu ýyl elimize aldyk. Haşy aslında şu ýylyň özüniň rawat taýsanagy bilen hormatly prezidentimiň şol ýylyň ilkinji günlerine doglan taýsanagy rawat diýip at goýmagy. Soň şanyna rawat atly şagryny döretmegi, aýdym bolup ýanglanmagy. Haşy bedew diýen şagram bar. Hormatly prezidentimiň Cemal Taparwa türkmen bedewiniň milli bayramyna ýurta aýdym edip ýerine ýetirdi. Ya bolmasa türkmen alawaý kitaby hormatly prezidentimiň şo kitabyny biz şu ýylla elimize aldyk. Etir şoň halagam türkmen alawaý gerek bolsa gerçek ýaly etermen türkmen alawaý diýip hormatly prezidentimiz wasp edip goşgamýardy da. Diýjek bolýanymyz milli gymmatlyklara sarpa biziň milli liderimiziň hormatly prezidentimiziň öz ýüreginden gaýdýanyny aýtjak bolýar. Her birimizden milli zatlanmada boýsanýar. Ýöne döwlet başçylygynyň şol boýsanjy şoň dünýä derejesinde akrar edilmegini gadanýa gahrman arkadamyzyň kitaplary Yankıcan rawayet arşyň nepeslik atly kitabynda da kän datlar aýdylýar da öňler şol ýaňy bellenir şeýal taşyndan gelip şol halyň dokolşuna gadaklanma bellerip şoň sırny soranlaryna ak ýürekli türkmenler şony ähli anyklygy bilen aýdyp berende de şonu hiç kim dokap bilmendir diýip aýdylýar. Sebäbi ondan giden tarih bar, giden umytlar bar, ýürek urgusy bar. Şol türkmeniň halysy zeminine şol şeýle sünne gözelligiň dili bilen ýazylan tätin bir şagar, tätin bir aýdym. Ondan şu ýerde ýene bir adam şu misalyny aýdasym gelýär. Biz dörejül kakynda söhbet edýärse, köplenjem çeper dörejüliň manysy geň. Ol eýem adamyň berek bilen gatnaşyk etmegem sungat. Eýem adamyň zähmet çekip başarmasam sungat. Eýem şol tagam taýarlap, saçak ýazyp bilmesem sungat. Hem nesli dünýäniň perdentlerini
terbiyelep adam hatarına koşmak, eýem ulubur sungat, ulubur dörözülük, şoň şaha ýaýrap gidýär-de. Çeper dörözülük, şol sungatyň dörözülügiň şol ýollarynyň hemmesiniň galtaşýan, birleşýän ýeri, şoň üçin hormatly prezidentimiz şolary hemme dünýä çykaryp, hemme şonuň çeper waspynam hut özüniň ýerine ýetirip bermegi, bir dünýäde şo biziň milli gymmatlyklamadyň ikrar edilmegine, şol eterleň şol işleň uly goşundynyň bolan aýdasymyz gelýär. Anhaş adynagdan sungatlaryňyzyň özününne adamyň aň düşünjesi ýatyr. Oň aňyrtynda adam ýatyr. Adamyň özü döredici. Ana söz döredici adamlar, döredijilik işgärleri. Şu pursatda bir buýsançly gurulmy hem dowam edip dur. Ýöne hemişe-de gurulmaryň arasyna bir ajaýyp owaz bilen, mukam bilen ýanglanýan aýdymlar diňlemegem diýsen ýakymly. Onna edilş taýda men täzelikdäki şu boşlukçy mukaddes halymyzy wasp edip kakymra gowy eser ýazdy. Şygyr eserini ýazdy. Menem şoňa bir kalbymyň owazyny goşdum. Şonu aýdyp bereýin. Ulu howas bilen diňler. Türkmen halati arkada döwrüniň beýik manaty. Mehir tüňmiş argaçyna ýerşini, her tapagy diňdir köňül kirşini. Arzu bilen aýdymdyr ol duruşuny. Türkmen halati arkada döwrüniň beýik manaty. Asırlardan galan can rewaýy, arşyň nepitli bakty wamot. Ýeneleriň kalby tiňen kiramat. Türkmen halati arkada döwrüniň beýik manaty. Türkmen halati arkada döwrüniň beýik manaty. Yaraşyp dur arkadaly döwrüme. Türkmen halati arkada döwrüniň beýik manaty. Türkmen halati arkada döwrüniň beýik manaty. Türkmen halati arkada Mehriban watandaşlar, gepleşigimizde dowam edýär. Hemmemiziň bilşimizde ýaly 2019-njy ýyl ýüreklerde jemgyýetçilik durmuşyna, syýasy wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Kakymrat dogan şu barada gurulmada dowam edýär. Siz bilen sebäbi siz şu gahrman arkadagymyzyň ýol başçylygyna bir näçe syýasy wakalaryň gözli şaýady boldyňyz. Şu gahrman arkadagymyz bilen bilelikde bir näçe iş saparlaryny amala aşyrdyňyz. Şol ýerdäki döreýän täzelikler, şol ýerdäki döreýän ýürek buýsançlar siziň gazet sahypalaryňyzda da öz beýany tapdy. Ana şol wakalaryň bir hökümini halkara derejesinde geçirilen ykdysady forma agzamak bolýar. Aslında şol tamamlanan ýyla köplenç bir köne ýyl diýýärse,
Ýöne biziň ýurdumyzda, biziň döwletimizde ýyllaryň hiç biri könülmeýär. Ol beýge işler bilen hemmesi geljegi gönüge edil toprağa atylan däne ýaly ýa bolmasa bir nahal ekilen ýaly şo samam saýa salşýaly, mewe berşýaly amala aşyrlan işlen ählesynyň 2019-njy ýylyň mysalyny alamazda şo beýge işlen hemän şu ýylyň wakasydygyna, hemem geljegiň wakalardygyna, geljek üçin täze gapylan, täze göz ýetimlen açylandygyna biz dol göz ýetirýäs. Şu ýylyň dowamyna ýurdumyzyň syýasy jemgyýetçilik durmuşynyň wakalary, halkara durmuşynyň wakalary şunu dollugyny görkezýär. Kän wakalar ýa-da maýdysymyz ýaly sözüň başynda daýdysymyz ýaly şol atlaryň içinde bolmak mertebesiniň müýesser eden üçin biz öz ömrümizden hem döwrümizden hem müň mertebe razy gahrman arkadagymyza biz şäkset alkyşymyzy aýdýas. Hemem şoň içinde biziň döwletimiziň adawraýyny belende götüren bir näçe wakalar bar. Ana şu ýyl biziň ýurdumyz garaşly döwletleriň arkalaşygyna ýol başçylyk etdi. Oň çäginde bir näçe iri wakalar, iri mejlisler geçirildi. Şoň bilen bir hatarda da almy dörüjülük intelligensiýa wekilleri arkalaşygyň çäginde maý aýyna biziň ýurdumyzda, paýtagtymyzda ýygnandylar. Oly forum geçirildi. Dörüjülük eşgärleri bilen pikir alşyldy. Ýa bolmasa ministrler derejesindäki mejlis, oktyabr aýyna hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna şol arkalaşygyň döwlet başçylarynyň mejlisi. Şoň çäginde de şu arkalaşygyň ýurtlarynyň arasyna ykdysady hyzmatdaşlygy powtalandyrmak babagda ýöreter resminamyň bilelikde kabul edilmegi ýaly bir näçe ädimler bar. Näme şu awgust aýynyň 12-sinde Türkmenbaş şäherine ýurdumyzyň günmataryna birinji hadar ykdysady forumy geçirildi. Eýem birinji sözümden görnüşi ýaly şol eýem täze ädim, täze başlangyç. Şol hadar ýaka ýurtlar diýmek, dost dogan ýurtlar bir tasagyň başyna jemlenen şu deňiz kenarlaryna bir asyrlar boýy alalaşykda, oňşykda ýaşap gelýän halklar. Şol halklaryň bir tagallalaryny, şo ýurtlaryň tagallasyny geljege önükdirmekde, ykdysady hyzmatdaşlygy powtalandyrmakda, hut hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen 2019-njy ýylyň awgustynda geçirilen birinji hadar ykdysady forumynyň nähili uly ähmiýete eýe bolandygyny, şoň dowamyna gazanylan onlarça alalaşyklar ýa bolmasa birja sowdalarym geçirildi. Şol wakalaryň hemmesi aýdynlyk bilen görkezýär. Oň çäginde sergiler guruldy. Ýokary tehnologiýalaryň sergisi, awtolog sergisi ýaly bir giden geçirilen çäreler şoň dollugyny görkezýär. Mundan başga da biz hormatly prezidentimiziň alys ýakyn ýurtlara eýlen saparlary şolaryň hataryna ilkinji gezek barlar. Mysal üçin Singapur Respublikasy ýaly birinji gezek şol döwlet derejesinde ýokary derejede sapar amal aşyrylmagy gazanylan alalaşyklar ýa bolmasa Ýaponiýa amal aşyrylan sapar uzak günne bar ýurtlary ýöne nähili ýakynlaşýanyny görýän. Şol aralykda näse uly mendirilen ýatanlygyna garamazdan hut hormatly prezidentimiziň şol ýa-da dostlarymyzy dogan edýändigini, alyslary ýakyna getirýändigini biz şo saparlaryň mysalyna da görýäs. Biziň ýurdumyzda da daşary ýurtlaryň döwlet ýol başçylarynyň ýokary derejedäki wekilleň bir giden ýerlerine saparlarynyň bolmagy ýa bolmasa şoň bilen ordaşlykda ýa-da maýdyldy. Biziň ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky medeniýet günleri ýaly şäherler şoň ähli taraplaryň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmegine ýurdumyzyň dünýädäki awraýynyň belinde götürmegine öňän bir möhüm fursatlar boldy da 2019-njy ýyl tamamlanýa. Ýöne Türkmenistan rowaşlygyň watany diýen belen sygar ol hakykat ýene de ýyllar bilen dowam edýär. Şu wakalaryň täsiri hakynda da bizen tegentekler kän söhbet eder sebäbi ol aýdysymyz ýaly geljege önükdirilen işler. Edilmeli işler gelecek ýyllar bilen sepleşýär diýdiňiz. Ha şu ýerde bir wakany aýtmak bolýar. Gahrman arkadagymyzyň ýol başçylygyna her bir toýdur bayramçylygy biz uly taýýarlykly garşylaýas. Uly joşgun bilen garşylaýas. Garşylaýan 2020-nji ýylda biziň hemişelik bitarapligymyzda 25 ýyl dolýar. Elbetde bu bayramçylyk halkara bitaraplyk bayramçylygy her bir watandaşlarymyzyň öňünde uly borç. Oňa taýýarlykly gelmek, ýa bolmasa şoňa täze eserler döretmek, işden gatnaşmak bu bayramçylyga. Gahrman arkadagymyz her bir döwlet ýol başçysynyň şol bir sanna medeniýet sunuwat işgärleriniň öňünde de uly borç edip goýdy bu bayramçylygy. Ýa hormatly prezidentimiz 2019-njy ýylyň 6-njy dekabryna geçirilen şol Geňişlerin hökümet mejlisinde bu boýunça bir näçe resminamalara dogul çekdi. Hemişelik betaraplyk diýmek, öwür türkmeniň bir ýaşy niýeti diýmek, ýaşy maksady diýmek.
bir dünýäde dünýä halklaryna parahatçylyk isleýän, ýaşy maksatlar pesleýän, yer ýüzüniň bir awatlygyny isleýän ýüreginiň bir urusy diýmek, şol daşary siýasatymyzyň esasy şelgesi, aslynda şol daşary siýasatyň dowamy bolup durýar, bir-biriniň üstüne ýetirýän zatlar, şol biziň ýurdumyzyň, halkymyzyň şol asarlara aşyp gelýän şol tejribesiniň, şol eki adam uruşda öter ýaly ýol bermedi ýa-da, ol birine gep berip, ol birine al bermedi, biziň halk dörejligimizi, mollany petin dörejligini şo gelýän pikirler, paýhastlar, kän ýollar söküp gelýän zatlar şuň döwlet siýasaty derejesinde biz gahrman arkadagymyzyň alyp barýan ýörelgesinde nähil dawarlanýandygyny görýär. Eýem şu hakykatyň özi geljek ýylda 2020-nji ýylda biziň hemişelik betaraplanmadan şanly 25 ýyllyk ýubileyiniň beýleniljekdigi, şu wagtdan eýem aksam taýýarlyk görülip başlananlygy, eýem kapyda duran, bosagada duran ýylyň keşbini görkezýär. Şoň nähil toý bayramly, düşümli ýyllanmadan dowamyna uruljekdigine, şoň bir boljakdygyny görkezýär. Olam nesip bolsa täze eserleriň, täze aýdymlaryň, şygyrlaryň döremek üçin hem bu öňde goýulan maksatlar halwa alham merýät etimiz gelýär. Bir taraplığımız alanımız yanı ýaly. Yani eýem 25 ýyl ol gatty uly. Nisip bolsa näme? Täze ýyl bir taraplığımyzyň 25 ýyllygyny ne şunun kakamran bilen aladatyn etdiýär. Gözel bir eser döredür. Ol esere bir gowy bir tans eserini döredür. Saz eser bolur. Ýöne edil şu taýda men öňüm döredin gutly bolsun, arka dagly ýyllarym bitarapdyr, parahatdyr ýyllarymdan aýdym bilen dowam edäýin. Ol howas bilen diňlärs, ol geljekke dörejek eserlere halkyma sabyrsyzlyk bilen garaşa ýöne halkyň ýüregine ýaşaýan aýdymlarym ölmez ýetmez. Mehran watandaşlar, gepleşigimizi Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýäs. Edi telegörjülerimiz taýýarlaýan gepleşigimiz ýörüýte siziň üçin gepleşigimizden daşlaşmaň, tamaşa etmegiňizi dowam edin. Yıllarım İlkinci bir taraf koca dünyada kutlu olsun arkadağlı inerim bir taraftır parahattır yıllarım bir taraf sen parahat sen banklı sen cahan şanıgın Dünýäň aýlawyna bidiw batmysyn gutly bolsun arkadagly ýylerim bir tarapdyr parahatdyr ýyllarym Dünýäň aýlawyna bidiw batmysyn gutly bolsun arkadagly ýylerim bir tarapdyr parahatdyr ýyllarym
alkış aydır bak nesiller. Alkış dedi, alkış dedi, alkış dedi, arkada. Kutlu olsun arkadan ilerim, bir tarıptır parahattır yıllarım. Size alkış aydır bak nesiller. Şöhret dedi, şöhret dedi, şöhret dedi, arkada. Kutlu olsun arkadan ilerim, bir tarıptır parahattır yıllarım. Size alkış aydır bak nesiller. Alkış dedi, arkada. Şöhret dedi, arkada. Alkış dedi, arkada. Kutlu olsun arkadan ilerim, bir tarıptır parahattır yıllarım. Bir tarıptır parahattır yıllarım. Bir tarıptır parahattır yıllarım. At üstüne dana gelyer, dana gelyer, dana gelyer, dana gelyer. Güvüller ki cana gelyer. Haçan eviyle dövran dünya, dövran dünya. Akalınla arkadan. At üstüne oyun vardır. Ha tüyen dadı aydım sadır. Ha güdenliği mehrebaydır, mehrebaydır. Akalınla arkadan. Ha güdenliği mehrebaydır, mehrebaydır. Akalınla arkadan. Ha! Atımın kötür payalar, akan çarpaya galar. Güdenliği nutfu bulur, akanın arkadan. Güdenliği nutfu bulur, akanın arkadan. Edip telegörjülerimiz bayramçylyk gepleşigimizi söhbetleşlik arkaly dowam edýär. Bugün biz Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowanyň hem şahyr Kakmurat Rejepowyň dörejçilik dünýäsine aralaşýar. Olar gahrman arkadagymyzyň bitirýän işlerini buýsanç bilen gurung berýärler, gepleşigimiziň üstü bilen ajaýyp owadan aýdymlaryny ýanglanyrýarlar. Mehriban telegörjülerimiz Cemal Saparow barada käbir maglumatlar biz öňen bilýärdik. Käbirlerini agdap geçdik. Egerde aýdymçy bolmadyk bolsa Cemal Saparow öý hojagylykçy bolardy. Sebäbi ol nahar bişirmegem, keşde çekmegem gowy görýänligini aýtdy. Egerde ýene-de bir ukyp saýlamaly bolsa, ol ýene-de aýdymsa saýlajaklygy barada da aýtdy. Cemal Saparow, men bilşime göre siz gerek bolsa şygyram döredýäňiz, ähli aýdymlaryňyzyň sazyny özüňiz döretdiňiz diýip aýdyp bilýäs. Anha siziň döredijiligiňizi, siziň durmuşuňyzy, dünýäňizi
täsir edýän, öz bir durmuşyňyzy şol insansız göz öňüne getirmeýän ýakyn adamlaryň barlygyndan bilýär. Gahrman arka dağımızın yol başçılıgyny bellenilýän her bir toýdur bayramçylyklary sizin perzendiňiz hem öz goşundyny goşýar. Bir neçe sungat eserlerini size bilen bilerikde işleýär. Sizin bir maşgaly durmuşyňyzda şu 2019-njy ýylda nähil özgörçlükler boldy? Kalbi mekir muhabbetli edid arkadağımızın ha şüýl Türkmenistan rewaçlygyň watany ýylyny meniň balama, meniň ojagma şeýle bir uly şatyr paýny ýapdy. Olum ene borup tolgunman gürler ýanynel. Häzirki wagtda da täsirlenmeden çykyp Çıkıbilem o. Merjan Janyň çeken rahmetini, döwlet tiýlerini, watana bolan söýgüsü düşünýän tiýlerini bermegi, şu balamyň watany söýüşini arkadağım şu tunugyň üstü bilen duýmagy ne meni goşa ganatlanyrdy. Hawa. Inni biz hatam borcumuz köpelli. Watanyň öňüne, arkadagyň öňüne bergimiz köpelli. Etmeli işimiz öňküden müňüste agdyk. Soňa da biz büýsonýas, gowonýas. O Edelstaýda da bir arkadagy muwasp edýän aýdymyň birini aýdyp bereýin. Ulu howas bilen diňler. Tomoşoly toy tutupdy, toylar dowam edar kadar. Tinap şabat atlaryny hayran halygar kadar. Size şöhret şan getirdin bu bagtyar iler kadar, bu bagtyar iler kadar. Kömül guşy howalanır, at koyor ol mehrabı hey. Bu qara göz milletini götürüp şan şuhradı hey. Çarpaya qalan çağırın taqdim etdim ıhladı hey. Tidin kedir yolar kadar, tidin kedir yolar kadar. Geçmesin enler tuğrama. Bir de üstü yayganatın duvam arkada, duvam arkada. Çığı
devatlar allıgıdım sizi alkışlığa bolsun. Kıyratta başlanan yollar devam olsun, devam olsun. Köpün dileğinden dören umman sizi yarar kada, umman sizi yarar kada. Server atman götürün keremli bırağa yetir. Türkmenlerin arkadağın maksadı murada yetir. Ulus ilin arkadağı vatana ıkbal arkada, vatana ıkbal arkada. Türkmenlerin arkadağın maksadı murada yetir. Ulus ilin arkadağı vatana ıkbal arkada, vatana ıkbal arkada. Bedevüsü yayganatın devam arkada, devam arkada. Eziz vatandaşlar, gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Bugünkü täzir bayramçylygyna goraýan söhbetdeşligimiz bir näçe sowallar bilen hem dowam edip dursa we iýdisine sowallar hem döreýär, buýsançly gurullar hem döreýär. Qaqamrat dogan biz size yüzlenmekçi. Anhasyz şu ajaýyp watanymyzy, watan mukaddesligini, ene bolan söýgüni, mukaddes söýgüni wasp edýän, owadan şygyrlary döredip ýaşaýaňyz, şu döwürden ilhamlanyp ýaşaýaňyz. Biz size şeýleräk sowal bilen yüzlenmekçi. Durmuşda bolan wakalaryň bada we dörejiligiňizi siňen fursaty barmy? Kätip köp ýyllap gursagynda götürüp gelen duýgulan bir kagda geçmegine bir waka görüp badalyga berip bilýär. Ýa bolmasa her bir wakan özüniň owady bilen, şygyry bilen görüşip fursatyň özünden gelip bilýär. Hasy 2019-njy ýyly ýurdumyzda Türkmenistan Rowşlaryň watany diýilip atlanyrlar. Şol hoş habar ýam ýetirilen testine, şoň ýam özü taýýar şygyr bolup kalbyňa dolýar. Türkmenistan Rowşlaryň watany ol ýam giden aýdymlaň, giden goşgulan bir göz başy boldy, giden eserlere bir ilham berdi. Şu ýylymyň tamamlanyp barýan ýylymyň şygary. Şonda da şol şygyr döredi. Halifamız Cemal Saparwa ony gazygyny bilen aýdym edip ýetirdi. Men şunum man şol gatyköp goşgulanmadan şeýip elgüne ýetmegenine ýem aýdym bolany täsir başgasy bolýar. Cemal Halipa Qaqamrat Recepowda şeýleräk owadan setirler bar. Gownuma bolmasa uzun ömürler, belli günler üçin ýaşalýar diýe. Bu ajaýyp owadan setirler elbetde her bir insana täsir edýär. Sebäbi biziň her birimiz günnelik durmuşymyzy ýaşaýas, nesip edenden şol durmuşymyzyň has gözel bolmagyna, adamyň aňyna gowy täsirlenmeleriň galmagyna çalışýar. Ana şol bir owadan günler siziň durmuşyňyzda helişini gaýtalanyp durýanlar. Hakykatdan hem şeýle adamyň edel bir ýaz paslanyň bir müňlerçe ýüzlerçe görnüşli gullardan döreýüşi ýaly. Ya bolmasa akyp ýatan, tolkunyp ýatan derýalaryň çeşmeleňi aslında bir damjalardan döreýüşi ýaly. Her bir pursat bir adamyň ömrüne goşulýar. Şol adamyň ömrüni her bir gün bilen, her bir garşylanan ýyl bilen şol öz ömrüni hasyl edýär. Her gelen günüň, her gelen ýylyň bu arda umyt bolup gelýänligi biziň bagtymyz bir aýdylýan söz bar da. Ýa-ni bir gün bagtly bolmak isteseň, ýürekdeş dostuň bilen söhbet et diýär.
bir hepde bagtly bolmak isleseň gözel ýerlere, gözel ýerlere seýle çykdy. Onuň bir ömrüm boýy bagtly bolmak isleseň sungat bilen meşgullanyp bir söz bar. Demek bagtlylyk, bagtyarlyk ol diňe sungat bilen dahally, sungat bilen baglanyşdyrylýar. Biz şu sungaty öwrülen ýurdumyzda ýaşaýanymyz üçin biziň her birimiziň ýüregimizde de iň nurana maksatlar, iň nurana niýetler şolam bizi hemişe ak ýollara atarýar. Her gelen ýaly bir uly ruh berentlik bilen garşylaýar her birimiz. Hawa biziň her birimiz uly arzular, belent maksatlar bilen öňe sary gidýär. Adam hemişe arzuçyl bolýar, arzu edip ýaşaýar. Şoň üçin şu täze bayramçylygyna, onda da täze ýylyň garşylanýan günlerini arzu etmek, täze bayramçylyk münasibetli sowgatlary ýakynlaryňa, öz eýgörýän okuwçylaryňa, dinleýijilerine, tomoşaçylaryňa ýetirmek elbetde her bir dörejlik adamtynyň öňündäki maksadym, onu ganatlandyrýan adam. Şoň üçin şu pursatda bir täze gutlaklaryňa wagty geldimi känniýän, mümkin bolsa gutlaklaryňyz bilen gürüňiz dowam etseňiz. 2019-njy ýyl ahyrky pursatlary bir şuwat biziň tutuş ýurdumyz bir aýdym bolup, arzu bolup ýanglanýar. Her bir ojokda bir toy şatlygy, toy arzulary. Aslynda şol biziň bir pederlenmediň bir paýhasly sözleri bar da. Özüňiz hakyndaky, ömrüňiz hakyndaky arzu tileklere hukman el gün hakyndaky arzularym goşuň şonuna sözleriň hymmeti artyp, şol arzu tileklerin haka etmesi, şolaň hasyl bolmasy, kabul bolmasy hasam ýakyna gelýänler diýip bir öňden edilen pentler bar da. Hakykatdanam hawa biziň her birimiziň arzularymyz ýurt awadançylygyna jemlenýär, dünýäň paragaçylygyna, biziň watanymyzyň asydalygyna jemlenýär. Şolaň hemmeten biziň gahrman arkadağymyzyň janynyň saglygyna, belent başynyň dikligine jemlenýär. 2019-njy ýyl ýaňam kän töhbet etdik. Uly işleň başynyň başlanan ýyly 2019-njy 2025-nji ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň prezident maksatnamasynyň amala aşyrylyp başlanan ýyly. Şoň bir ýylynyň üstünlikli jemlenýän wagty ýurdumyzda sanlyk ykdysaty ösürmegiň 2019-njy 2025-nji ýyllar üçin ýöreýte konsepsiýasyny kabul edip, onuň bir ýylynyň üstünlikli amala aşyrylan ýyly. Her ordak mendirleri biz häzir uly boýsanyş bilen ýatlaýas, gepleşigimiň dowamyna da ýatladyk. Şoň bilen bir hatarda da biz geljek ýyla uly anam bilen, uly ruhy berentlik bilen gadam goýýar. Şeýle pursatlarda da biz ýurdumyzyň şuňaly gorkana, nurana görnüşiniň, keşfiniň hemişe ýüreklerde alham bolup, aýdym bolup, ýene ýyllara bir gana taşyp gitmesini arzu edýäs. Hormatly prezidentimiziň janynyň sag belent başynyň aman bolmagyny, ýurdumyzyň hemişe awadan bolmagyny arzu edýäs. Hormatly prezidentimiziň şol arzu atly aýdymyna aýdyşýaly ýyllar düşümli gelsin, toylar toya ulaşdyn diýär. Biz şeýle arzulanmadan hormatly prezidentimize alkysymyzyň, hoşallygymyzyň bir nişany hökmünde şu setirler bilen jemlemek isleýär. Belent başa täze edinip halkyny kalwa barýan ýola uğran arkada günnogdy äleme düşdi ýalkymy, ykballary çoýdy şuglan arkada. Bağ-bağdyr erginsiz ýedegi bilen milletler tanalar lideri bilen özün geň jahana söýdüri bilen ak ýolumyz bagta perman arkada. Ata ýurdum bir mübarek didardyr, ýellere saz, agaçlary dutardyr. Gujagyna älem bagta duçardyr, siz türkmene beýik eýýam arkada. Asudalyk ýaýrap paýtagt şährinden ýerler bagta galkar, açyk şährinden çynmaçyna alaw etip pähminden ýyly tapdy eýran, Turan arkada. Dünýä dollyk şowhun dawara bolup, türkmen köli bolup, awada bolup, Allah bu toprağa nazaryny salyp, el günüň aldyndan diýen arkada. Zywan joşur, perman gaýsa ýürekden, gämiler kenara ýeter kürekden. Baş saglygy, başga baýlyk gerekmez gaýtaladym. Öwran arkada, başyňyzdek ýollar rowan arkada. Köp sağ bolun, şeýle owadan çygarňyz üçin. Siz men gowurýan goşgymy ýerine ýetirdiňiz, muny diňe men aýdamok, ony tutuş siziň okuwjylaryňyzdan aýdýanlar sebäbi şeýle bir döwletli döwranymyzy sada dil bilen, öz dünýäňiz bilen beýan etmek
şahyryň öz bolşly aýratynlygy. Sağ olun. Şoň üçin mundan beýlägem size alyp barýan işleriňizde ulussunluk ardy edýäs, galamyz ötkür bolsun. Sağ olun. Kakıp deprek davullar, toy toylo yar oğullar. Bakıyadır tavulmal, arkadağım toy tutyan. Bakıyadır tavulmal, arkadağım toy tutyan. Toy tut ya, Türkmen bugün toy tut ya. Toy tut ya, arkadağım toy tut ya. İklimler aşağı aşağı, yanganıptım muduşa. Yürekler coşa coşa, arkadağım toy tutyan. Yürekler coşa coşa, arkadağım toy tutyan. Toy tut ya, Türkmen bugün toy tut ya. Toy tut ya, arkadağım toy tut ya. Göterilip şöhratsanlar, dün acap dövranlar. Mihman gelir çar yandan, arkadağım toy tutyan. Mihman gelir çar yandan, arkadağım toy tutyan. Mihman gelir çar yandan, arkadağım toy tutyan. Toy tut ya, Türkmen bugün toy tut ya. Toy tut ya, arkadağım toy tut ya. Çavuya iranca kanna, aklimden atanna. Bu bir karar vatanna, arkadağım toy tut ya. Bu bir karar vatanna, arkadağım toy tut ya. Toy tut ya, Türkmen bugün toy tut ya. Toy tut ya, arkadağım toy tut ya. Ay, ay. Dillerimiz kaynar coşa, bağıtımız dünya kuşlar. Arkada uzak yaşa, şükrat de arkada. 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 Alkış de arkada. Şükrat de arkada. Mehran vatandaşlar, gepleşigimizi täze gutluklar bilen ýene-de dowam edýäs. Cemal Halipa söz nobaty, gutluk aýtmak nobaty sizde. Anha siz bugünkü günde biziň şu täze bayramçylyk münasibetli taýýarlaýan gepleşigimizde gatnaşýaňyz. Altynasır Türkmenistan tele ýaýlymyny her täze ýylda siz bilen söhbetdeşlik guramak däze öwürli. Ýöne bu ýylky gepleşigimizde öz hemişe esasy dörüjülüňizi köp ýerine ýetirýän şahyryňyzam söhbetdeşlige çağırdy. Kakymrat Rejepow indi şu pursatda siziň hem gutluglaryňyzy, arzularyňyzy eşitsek. Bütün dünýäňizi asuda parahat bolsun. Odun ýurtda, asuda ýurtda, parahat ýurtda, şu mehriban arkadağymyzyň mehrini duýup, ýurdun
joşgyny duyup, ilhamny duyup, arkadagymyzyň alyp barjak işlerini wasp etmek, şygyr bilen Kakamratsan ýazsa aýdym aýdyp, eser edip, mukam edip aýtmak arzuwum bar. Men şey diýenne Aýjyranjan, arkadag diýmeklik, dünýä diýmeklik diýen, arkadag diýmeklik, türkmen diýmeklik diýen, arkadag diýmeklik, watan diýmeklik diýen, arkadag diýmeklik, tuğ diýmeklik diýen. Gelecekki ýyllarymyzda da bir watan, bir tuğ, bir ten, bir janr bolup arkadagymyzyň daşyna jebitleşip, täze-täze eserler bilen halky, ýurdy, watany, owazy öwürmek bize meýesser etsin. Arkadagymyzyň ömrü zok, jan tag başı dik bolsun. Arkadagymyzyň başı dik bolsa, jan sag bolsa, ýurdumyzyň asudalygy, ýurdumyzyň parahatçylygy egsilmez. Hawa. Ýurdumyzyň baýlygy, ýurdumyzyň joşguny egsilmez. Bütün illeşlerimizi şu bosogada duran owudun täze dünýä bilen, owudun täze ýyl bilen tüs ýürekden gutlayan her bir ojagy awadançylyk getirsin, agdy birlik getirsin, atudalyk getirsin. Öz bereketi bilen, saglygy bilen, toýlugy bilen, şatlygy bilen, ilham bilen gelsin. Hemmäňiziň täze ýylyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Tiziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýyl bayramçylygy maşgala bayramçylygy hasaplanýar. Şoň üçin şu täze ýyly garşylaýan günlerimizde biz size de maşgalaňyzda jan saglyk arzuw edýäs. Alyp barýan işiňizde de ul üstünlük ýaran bolsun. Gepleşigimizde gatnaşyp beren gyzykly, täsirli gurunlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sağ ol. Cemal Halipa Türkmen halky hemişe de aýdym saat söýýär. Bagşy sadannasyna da uly hormat goýýar. Şoň üçin bagşy bolan ýerini, aýdymçy bolan ýerini öwran aýdym aýdyp bermekligini soraýar. Şoň üçin biz hem öldürüjülük topormadan adyndan haýys edýäs, gepleşigimiziň jemini bir siziň döwri wasp edýän aýdymyňyz bilen jemläýsek. Gatyrne düşer, sag bolun. Anha hormatly watandaşlar, gepleşigimiziň dowamyna size ýetirmek isleýän bu ýa-da gurunlarymyz, söhbetdeşligimiz, aýdym saatlarymyz şulardan ibarat. Biz gepleşigimiziň dowamyny Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparow hem şahyr Kakamrat Rejep bilen söhbetdeş bolduk. Mehran telegörjülerimiz gepleşigimiziň ahyryna biz siziň her biriňizde dünýädäki gowdatlar arzuw edýäs, göwnleri heýjana getiren täze ýyl bayramçylygy bilen gahrman arkadagymyzy Mehriban watandaşlar siziň her biriňizi tüs ýüregimizden ýene bir ýola gutlaýas. Täze ýylyňyz düşümli ýyl bolsun, yrfgally, döwletli ýyl bolsun. Hoşsag bolun, edidi ýyleşler. Bagşelediň ýurda täze zamany, başyňyz dik bolsun, işiň durawat. Bu dilekler sena bolly zybany, başyňyz dik bolsun, işiň. Bu dilekler sena bolly zybany, başyňyz dik bolsun,
Anhadı ve pali büyük il bilim, başına dik bolsun işindir avaz. Anhadı ve pali büyük il bilim, başına